Ey cemaat, ey yaş oğlan, ey başka yerlerde işleyen oğlan, ey öýüne ýatyp türk gezip beren, ey danışgarlarda geçiriyen, ey saktıman pizişkarlarda geçiriyen, ey kargarlarda, karhanalarda ömrünü geçiriyen, ey hücrelerde, mollalarda, karilan arasında ömrünü geçiriyen. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Resulullah'a näme aýdýar? وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ İzi وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ. Evvel Allah'dan öz günahını dile diye. Sonra Müslümanlara dua etmeli. Evvel öz günahını Allah'dan dilemelidir ha. Yankı kavmi özde 10 nefer olup gelipdirler. Peygamberimiz de şonu tanıyıptır. Ol oğlunun aýdýan kefini özde ol adamın. Hey, Hudaýa şükür mene musulman boldum diye. Başkası bilen iş yok kanı. Doğru kepdi aşa. Adam cennete girse, Hudaýa şükür mene girdim diyecek da. Hen men kıydım, hen men ärim, hen heleyim diyecek gadenna. Allah'ın açıklap aýdaryn, dinin, Kur'an'ın bilen açıklap beren, Allah'ın kelamy beren. Ey cemaat, awwal özümüzi Allah'ın mehabbetini, Resulullah'ın mehabbetini ve cehennem odundan azad etmek özümüze gaim olmalılarsa. Awwal özümüzde yan namaz okaňyzda 4 rekat parzda, 2 rekat sünnette, 3 rekat witrde, 3-üsünde de salam berjek bolaňyzda näme okuýdyňyz? Allahumma gfir li we liwalideyye. Enataň hormaty kän, hiç gurrun yok. Ol enatadan önçek evvel özüne dua etmeli. Allahumma gfir li, Hudaýa men günahym geçdi meli. Evvel özüň dua etmeli. İdinäme we liwalideyye, enatamyň da günahyny geçdi meli. Evvel özüne dua etmeli. Wagty ki gurrun iman bolsa, wagty ki gurrun Allah we Resulullah bolsa, wagty ki gurrun behişt we cehennem bolsa evvel özüňde. Türkmen görüşte ataň ýyk diýmeýärmi? Bu taada evvel özüňde, evvel barjak bolmaly. Her kim bolsun tarap. Evvel özüňde. Ondan çirim namazda salamdan önçek näme okuýdyk? Allahumma gfir li walideyye. Yok, Allahumma gfir li. Hudaýa men günahlarymı geçdim. Oň izinden we li walideyye, enatamyň günahyny geçýän Hudaýa. Oň izinden we li ustadiyye, maňa almawriden ustadlamyň günahyny geç. Oň izinden we li jemi'il mu'minine wal mu'minat wal muslimine wal muslimat, tamam musulmanlara dua edilýär. Evvel özüň nejatyny Allah'dan dilemeli. Inşi ýagdaý men şun gowy inşallah Allah köklüdiginden hyzmatyňyza açyklap bereýin. İştensiňiz ulamalardan, teberrik ahunjallardan öz bilýän zadyňyzdyr. Kıyamet gününe Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan başka tamam peygamberler näme aýtjak? Wa nefsi. Hudaýa men otdan nejat tapsam bolýar diýjekdir. Odulla kan aýdylanlar. Hatta İsa peygamber Meryem bilen iş yok, Meryem İsa peygamber bilen iş ýokda. Her kim özüde. Ey cemaat, her kim özüde. Ey cemaat, her kim özüde. Her kim özü. Hatta İsa peygamber Meryem bilen iş ýokda. O hani bir şefaat gurrun näme onda? Özü nejat tapýança, özüne hukum kesilýänçe hiç kim bilen iş ýokda. Şefaat diýdigi beýlekliň elinden tutaga diýip Allah'ın icazet bermegi. Özü belli bolýança hiç kim bilen iş ýok. Bir Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam secdeye gidip fakat ummatyny dilep durjak. Inni dikkat edin, şu ýagdaý kıyamatda dämi? Şu mahal şoň hesabyny çekmeli. Özüm diýip durjak o kıyamatda. Şu mahalla şey diýmeli. Hemen özüme nejat bereýin diýmeli. Neyinki o jüri däl ki halk bilen işimiz ýok. Ýöne evvel özüňde eynuhu derman ulamalyň
biz namazımızın içinde öwreden dualar Allahumma gfirli evvel ödüm enatam ustadım toňram beýliki musulmanlyda. Beýliki musulmanlygyň içinde erheleyde giriye, oğul giyde giriye, tamam hem sayede giriye, dua etip tafşyryldy giriye, tafşyrmadyk da giriye. Kıyamatda şu ýagdaý düşjek. Ýanky adamyň aýdan kefini özdi. Musulman bolanmaýyna näme diýipdir? Hey Hudaýa şükür men musulman boldum diýipdir. Ondan soňra aýdypdyr. Ya Rasulullah ülküdelle we ola näjire bolar diýip. Indi bir juda, indi bir ýygynyň gelýän görüň da. Ola kan görüň haşa. Hazreti Sa'di aleyhirrahman amediye. بجایی که دهشت خورند انبیا بجایی که دهشت خورند انبیا تو عذر گناه چه داری بیا ای bir yerdeki peygamberle aldırap titrep hey can Hudaý näzire bolar kan diýip duka hey oğlancık sen näme diýjek Hudaýa diýipdir sana maňa aýt ya hey oğlancık diýip peygamberle aldırap titrep İbrahim peygamber aýtjak Hudaýa men Halilullah sen dostuň dämi diýjek da. Şeýle aldyrma ýagdaýa düşjek da. Men Halilullah sen dostuň dämi diýjek. Ýani nejat tapýan näme diýjek da cehennemden. Men mahal gurrun mer gitmeli zadım ha däl bi. Oturup fikir etmeli zadım. Hem özümden çirim hem sizde. Amana şey diýmeli, ey cemaat bir yarım saat oturup bir fikir eýliň diýmeli. Asıl hakikat ýagdaýa barsak şeýtmeli. Yani o bernama girmeyli, özüňizden çirim bir nasihati zept edilip tu öz ýanyňyzda ya ýazdan goýun, jüýüňizde saklaň, bir ýerik ýapşyrdan goýun, ýüregiňizde goýun, goýmaly görüňde. Kur'an-ı Kerim'de näme görüňmi? Kur'an-ı Kerim'de şaýdan görüňmi? Hemmäňiz bilýän suraňyzda. Abasa ve tawallan içinde. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Yevme yefirrul mer'u min ahihi. Adam öz doğundan gaçşakda. Ve sahibetihi ve benihi. Adam öz hileyinden erinden gaçşakda. Adam öz oğlun uşağın öde ve benihi öz bağlasından gaçşakda. Şeylen görüye oğlu ve da kaçıkçakda şondan. Ve sahibetihi ve benihi. Oğlundan en atasından. Yevme yefirrul mer'u min ahihi. Ve ummihi ve abihi. Enesinden dedesinden adam kaçacakta. O enem geliyor. Bu kunu beyle gidecekta. Her kim öz tanışından kaçacaktan da. Hut Allah'ın kelamı bardan tercümeli Kur'an'dan gözlek görağın. İyidinden tefsirlerini gözlek görün näme görün ma? Farsi tercümeli tefsirli kitaplar gözlek görağın. Yevme yefirrul mer'u min ahihi. Adam öz doğundan kaçacak. Enatasından kaçacak. Heleyinden kaçacak. Heleyle erinden kaçacak. Kaçmana yer yok ha. Yönü bir peyda da hamana kaçacak da. Näme deyip kaçacak näme? Hakkın sorar mı kadiye? Ey cemaat Allah'ın kelamışı. Ey doğunçuklum Allah'ın kelamışı. Ey keplep duran kari. Allah'ın kelamı havasın cem olsun. Hudaýa ihtiýaşyn Kur'an-ı Kerim'de. Allah ihtiýaşyny öz mukaddes kelamynda. Näme diýip gaçşakla? Eş heleyim men bir toğurşundan haqqy er heleyinden gaçyp barýar, hele erinden gaçyp barýar. Şu menden haqqyny sorar diýip. O da diýe bir menden haqqyny sorar diýär. Oğul gyýl hemmet şeýledi. Allah'ın kelamyda. Bir wagtda Hazreti Ömer'in bir Abdullah diýen oğlu barmışdy. Hazreti Ömer'in Abdullah diýip bir alim, bir gowy takwa oğlu barmışdy. Ondan bir zat sorapdyr, falan zat näjire bolýar? Ya bir mamula, ya bir zat şoňa dogry bolýar, şol işi edip diýdirjek bolupdyr da. Falan zat näjire bolýar diýipdir. Hazreti Ömer'in oğlu da dogrusyny aýdypdyr. "Wa men bilemak" diýipdir. Ara güp bilse bilmese aýtmalar näde awla, bilmesele bilmeýän başga ulamalardan soragy diýenmişdik olur. Hem men bilemak diýipdir. Ay bir zat diýsene sen jogap bersene diýipdir, o bilemak diýipdir da. Hazreti Ömer'in oğlu nämedir? Eýni şah, meh diýipdir. Gownuň diýipdir, meni cehennemiň üstünde küfür edip, men arkam ýakyp, men üstüm defeläp beşte gitjek bolýan, onu etdirmerin diýipdir.
Özüme gaýymdyr orun dipdir. Meh dipdir. Gownun meni cehennemin üstüne koyup, şu doğru diýdi da diýip meni ýakyp özüň üstümden atlap beşte gitjek bolýarmy dipdir. Onu etmerine men dipdir. İmanyma gaýym men dipdir. Özüme gaýymdyr dipdir. Ine özüňe gaýym bolmaly ýerler şuda. Özüňe gaýym bolmaly ýerler şuda. Ajip derman mysanma. Yaxşylyk etmeli, yaxşylygy bulardan öwrenmeli etmeliler. Resulullah'dan öwren. Erne yaxşylyk, heleyne yaxşylyk. Er heley iyilgüne, iyilgün kafirlere eden yaxşylyklary näme? Hazreti Ömer radıyallahu anh diýje Medine-i Münewwere'de aýlanýanmış da wagtymyz kan häzir. Aham bir görtdir, garry adam ağlapdy diýe. Yaxşylyk bulardan öwrenmeli. O bular beter hoşmuş, bular beter tontram. Yo, bular yaxşylyk adamsy. Bular ferişte hemmesi. Garry adam ağlapdy diýe baripdir. Yaşul näme ağlayan dipdir. Oğlum cihatda geçip dipdir. Kim sen oğlum? Falani dipdir. Şu çoban tagan farmandesine namı yaptır falanini ewurs dipdir. On ewurttir gelipdir gelende haydır gözläp durupdir. Bulada ikisi kucaklaşıp ağlaşıpdır. Hazreti Ömer'de kan ağlaptır. Hay oğul dipdir. Yere gittin cihada gittin falan yana gerek dipdir. Gerek bolsa olsun dipdir. İnniki de däden yanına durursun dipdir. Yaşul däde suamış da. Seni görüp kansın dipdir. Yanına bol dipdir. Ay oğul innik isten boljak diýse şonuna gidersin, ondan mer Medine'den çıkmana hakyň ýok dipdir. Özüňe gaýym bolýanmyşdykly. Oý maňa şu etip beren işi de özüňe gaýym bolmak hakim. Özüni cehennemden nejat bermek de edýän ýaxşylygy. Bir bidirek adam bu gürrünler terse yorup başadat ettiremasın. İnni sadece misal aýdyp beren gürrün kamil bolsun. Ey cemaat, sadece hakıl. Şu zamanna şu gürrüňe de hemmemiz beter gowy düşünýänlersa, kıyamatda er heley oğulgyz biri-birini gaşşakdan dip. Şon bu zamanna dawa zamanna bu zaman ve her hal bereket göçüpdir. Allah hemmemize zindagimize bereket bersin, muhabbet bersin. Bir oğul şu zamanna razymy dädeti bir tümen hakyny ýetin. Hiç kim razy dädi. Keplep duran razy de hemmemiz de şeýle de. Saýlamana adamymyz ýok da. Hakymyz olsa sorajak da, dädimiz de olsa şu dünýede ha. Gazyya barjak hakymyz aljakdan da. Hemmemiz şeýle. Kıyamet bir gaptyrly cennet baka adam hakyny soramazmy? Görünüp dur onda. Beheşt ba cehennem